Şu gün bir näçe gaýşlaryňyz boýunça Bruce Lee barada gurrun etýär. 1940-njy ýyl Amerikada dogulýar. Sebäbi kakaty şol döwür iş tapary bilen Amerikada bolýar. Gonkong operasyny eltýärler. Ýöne iş tapary gutorandan soň öz ýurduna Gonkongga dolanýarlar. Bäbejik gaşuňa Bruce Lee adamdan daşary gyýda adam dakýarlar. Bu lokalkaçyk takyp gyýy diýip kabul etýärler. Sebäbi şundan öň bir ogullary ýok bolandan soň şu ajal almady ýaly diýip şeýle bir düşünje we bir sellem çagany gyýy hökmüne kabul etmeli. Edil gyýdyň eşigini geýdirip, daha şu 3 aýlykka bir film öde düşýär, gyýjagadyň obrazyny. Bizde de var edil 10 ýalan bolmasa, ogul islense ogullu diýip dakylýar ýene şon ýaly. Ýönümiň häsiýetine hiç şil täsir etmeýär. Kiçikka ören bozgok oglanjyk bolan. Nähili bozgok, ejesi kakadanyň buýran işini etýär bol. Ýöne mektepde odýan okano, bir ýerde bir uruş bolsa, şulan başoň içinde. Artykmaç energi için çağalar bolýar ha, şolan bir şu. Son kakasamy neý tans kurjagyna salýar. Sebäbi energiýasyny bir sarp etmeli. Bilen gowurýa geňgüräýmeli. Edil tansda birinji bolşýaly, ýöne gapdalynan bozgoklukda da birinji, ikisinen deň alyp gitýär. Köçede uruşýa, bozgok bolýar. Ýöne köçede uruşanyň bilen ýa uruşgan bolanyň bilen ýeňji diýip kabul edilen oga. Ýeňilip hem uruşyp bolýar. Şonu bir näçe gedek ýeňilenden soň sögüş tilsimlerine ýazylýar. Kimin ka ýazylýar diýseňiz dostlar, legendarny Ip Man'yň okuwçysy bolýar. Şu film badyr Ip Man diýilen, şol adam hakykatdan ham bolon wakaň esasyna çykan, ören üýtgeşik adam bolan. Bu adam muny gowurýar, ören ökde okuwçy bolýar. Bar bilýän zadyny öwretýär şuňa. Ýöne soň Gonkongda kurbandan glawasy bolýar. Şulardan başga da bundan has güýçli kriminalny geçmişi bolan bir banda bar. Şol döwür ören agramly Gonkongda ana şoň ogly bilen uruşýar. Bunu bilibem ejeti kakasy bilet alyp srazu Amerika uratýarlar. Sebäbi bu adamlar hiç zat bagışlanok diýe, şolun göwnü degen ýagdaýynda näçe gün ýaşajagyň belli däl. Bulam gitmeli bolýar. Ýöne bul maňa ören gow sapak bolýar. Ana Amerika barandan soň düýbünden başgaça ýaşap başlaýar. Ýanky öwrenen söwüş tilsimlerini üstünde özi işläp başlaýar. Öz organizmini ekstremalny ýagdaýda ulanyp. Şeýle bir urebine etipdir diýär-de, tüýüň dänejini zyňan ýagdaýynda şona harylýan çöp bilen tutup ýetişýär ekenler. Ya bolmasa iki barmakda ajman yetmek, öz barmagyna şu özüni çekmek, şon ýaly ekstremal ýagdaýda trenirovka etýär özü. Ana şundan soň şkolasyny açýar. Ören köp şogas bildirýär, gatnap başlaýar muňa. Ýöne Hytaý söwüş tilsimlerini öwretýän adamlar düýbünden gollamaýar. Sebäbi bilen söwüş tilsimlerini öwretmek ädäl, sirni açmagan bolany. Bu bolýan açyk ýagdaýda isleýän adamsyna Amerikada öwrenip başlaýar. Soň şu taýda ýoşadan seriallary düşüp başlaýar, filmleri düşüp başlaýar. Ýöne Amerikadaky düşen seriallary, filmleriň karýerasyna üýtgeşik peýda getirmeýär. Hatam bir filme düşmek üçin ören agyrtyryny oketýär, şeý diýen oňurgasyny agyrtýar. Başly 1 ýylla balnista bolýar. Ýöne şeýdende de o filme saýlanmaýar. Ana şondan soň Gonkongga dolanyp gelýär. Ana şo taýda da ýerli prodüserler, rejissorlar gürleşýär, men film döredesem gelýär. Ýöne ruhsat berin, uruşganly sahnalaryny men özüm moýjak diýip. Bular hem ruhsat berýärler. Ana şundan soň dostlar, bizim görýän filmlerimizde de şol filmler täsir etýär. Bruce Lee gelip uruşganly sahnalary hakykata ýakyn görnüşde, ören ogadan çotku görnüşinde düşürüp başlaýar. Uje birinji film görülip eşdilmedik üstünlük gazanýar. Şol döwür aktyor näçe filme düşen bolsa, hemmeten dünýä ýüzünde ören populyarny bolýar. Ýöne şeýle bir zat barda, aktyor işlän döwrüni dynjalman işleýär. Ýöne irem ýok bolýar da, 32 ýaşynda ýok bolýar. Indi dostlar, şuň näme sebäpden ýok bolany barada gurrun edesim gelýär. 3 tane versiýasy bar, 3-üne aýtjak dedi. Birinjisi, organizm ekstremal ýagdaýda ýadygylyň aslynda beýni taýdan açyok berip, şoň esasynda ýok boldy diýilýär. İkincisi, yaramaz feriştelen aslında, yaramaz keypin aslında köpü işleyecek bolup, artykmaç işleyecek bolup, peredozrovka bolup ýok boldy diýilýär. Men näme üçin belläp geçdim şunu? Şol döwür Bruce Lee'ni tanayan adamlar şeýle gurrun etýär. Ören şadyyan oglanyň, ören zloy, erwed adama öwürlüği iki töden gürleşip bolanokda diýär. Sebäbi ören agressivni, düýbünden başga hili adama öwürlüği diýilýär. Şunu ýaly ýagdaý näme kildirýär? Yara adam ören köp işlänne bir transta gidip ýören ýagdaýynda bolýar. Ya da şonu ýaly yaramaz keypin aslynda adam üýtgäp bilýär. Ana şo ýagdaýda bolýar. Men şoň üçin belläp geçdim şunu. Üçüncü, sonkur filmini düşüp ýörkä, bir söwüş tilsiminiň soňuna çykyp bilmän şol öz diýişýär, alyp bilmän şol gaýtalap ýör eken aktyor. Ana şonda da bir gelip söwmüşini plaşatkada massovkan içinden bir adam gelip
şunu şiýsen dogry bolýar diýip şeýler udar berýär diýe. Şonu aktyorun kellesine urulanyna çebelenip özünden gitýänmişin. Şul udar täsir etdi, şul udaryň aslynda ýok boldy diýenlerim var. Sebäbi Hytaý söwüş dilsiminde şeýle bir urgular bar. Şonu uran ýagdaýynda adam bir hepdedir ýok bolup bilýär, bir aýdanam ýa bir ýyldan soňam ýok bolup bilýär diýilýär. Buny kim edip bilýär? Birinjisi şol söwüş dilsimini milleti başga adamlary öwrüden üçin ýörit etdiler diýerler. İkincisi hem şu yaşlıkta oğlunu urup giden bandasynyň edeni işi diýerler. Bolup biler dostlar, şu versiýanyň has öňe sürýärler. Şunu ýalrak dostlar, şu sygdyryp bilen adam aýtýan näsede, TikTok'un wagty az, ýöne YouTube'da bir giň işleýin aýdarmykam diýen bir gün nesip bolsa, ýöne şol adamyň durmuşyndan näme alyp bolýar? Birinji bilen duşman gazanmaly başarsan. Sebäbi duşmanyň üçin sen İstenlik gowy işedäý, istenlik derejeleri ýetäý, sen näçe üstünlük gazandyňça şonça da beter ýigrenç gazanýan şol adamdan. İkincisi istenlik edilýän iş goý şol gowy bolaýsyn, gapdalynan şu yaramaz keýpe, yaramaz herişdelere ýanyýan bolsa degen okmuka diýen ömrüm kul edip. Diýilmän geçsin şol legenda, edilmän geçsin şol iş. Sebäbi kän adam şolary ýaly bolup gitdi, özüňiz hem diýir şaýatsyňyz, bir näçe gowy aýdymçylar ýok bolup gitdi, ýa şolary ýaly aktyorlar ýok bolup gitdi. Men Brüsla edil o tarapdan ýok boldy diýemmi? Ýöne prosto şonu ýatlap geçesim gelýärdi men. Siz seredip ýaman gowy aktyor diýä, gowy aýdymçy diýmek ansat, ýöne özüňiz goýup görüň şoň ýerine. Şol adamlar uje kesel bolýar, sen şoňa adam bildirýände, sen legenda, sen iň gowy diýän. Ýöne şol tamany ödejek bolup ýatman, turman şol ady etjek bolup ýan keype, erbet zatlara ýüzürýärler, öz güýjünden artykmaç boljak bolup. Uje bilýär şol adamlar, awat ýeriniň galmadygyny, uzak ýaşamajagyny bilýärler. Köpçüligiň seni görýän adamlaryň pikirini dinlemelimi ka diýen, ýöne artykmaç öz janyny gurban edip bir da karat etmek gerekkämi ka diýen. Sen kim üçin etýän? Aslynda özüň üçin özüň kanagatlandyrmaly. Uje başga bir ýeriniň pikiri bile ýaşasaň özüňden geçip mena ýalňyş pikir diýip kabul etýän dostlar, siz näme pikir edýäňiz? Janyňyz sag bolsun, işleňiz uğruna bolsun. Size bugün bir müşterimizin howlusyny gurnalan Arzuw ýoly göçme toý restoranyny abzor etmekçi. Arzuw ýoly restoran tarapyndan gurnalan besedkalarymyz, tapçanlarymyz hemde näçe adamlyk palatkamyz häzirki zaman dizaýny aňrywaşy derejesinde bedelenler. Siz hem öz isän dizaýnyňyz boýunça bezedip bilersiňiz. Isleňize görä menyunam saýlap bilersiňiz. Ähli göwnümler, miweler we şuňa meňzeş haritler täzelegine kesilip goýulýar. Adamlar şatlandyrmak üçin aýdymsaz hem gurnadyk. Elleri süýji aşpezlerimiz we döwrewat tehnikly aşxanamyz hem bardyr. Ulul gazanlarymyzda naharlar, mangaly ähli görnüşli şaşlyklar bişirilýär. Şäherde iň tagamly mantylar bizde bişirilýär. Müşterimiziň isegi boýunça balagyň durly görnüşlerini bişirdik. Müşteriniň isegine görä durly görnüşli delikatesler hem taýýarlandy. Balıkları gowurdyk we mangala bişirdik. Eli süýji aşpezlerimizin, güler ýüzi ofisiantlarymyzyň işleýişleriniň ýokary derejede degini göz ýetirmek üçin Arzuw ýoly göçme toý restoranynyň hyzmatlaryny ulanyp bilersiňiz. Göçme tandyrda bişirilen elinjek somsalar myhmanlaryň göwnlerine ýarady. Ýokary derejede bezek işleri hem geçirilenler. Eger siz aladasyz, kösünçsiz öýüňizden çykman toý etmek arzuw edýäňizmi? Onu Arzuw ýoly göçme restoran siziň hyzmatyňyzda.